Çyptada sorag beräýli. Kutah kerdeni muýy zenha ke fakat der hane muýy huda. Dykgat ediň, zenanaň saçyny gysgaltmak ki fakat öýünde diýýär-de. Öýünde bolsun ýa öýünde bolmasyn, zenanaň saçy şerigat boýunça biliň soňky süňki, ýagny ýanbaşyň depesi bolýar-da. Şu soň biliň soňky süňküne etek düşse, şony kesmeklige ijaza bar. Ondan göňde zenana saçyny kökesin ýa köketmesin parh etmeýär. Zenana saçy kesmekligi dogry däl musulman dogan. Elbetde hä özi käte aýallar bolsa bolýar, hor edýär-de, saçyny zol bilen iýýär. Zol awladyp ýatan bir möjejik bar. Onsoň şo suratynda eger bir başyna saçynyň başyna bela gelipdir, çyn tebip dükdere barypdyr, emal edipdir, bolmapdyr. Ahyr balyň sen şu kesmeseň boljak gep. Şol musulman dükderiň, özi ökde dükder bolsun, şundan başga ýol ýok diýse, şo mugdar şondan aýtýan mugdar kesmekligine ejaza bar.